görüp oturuşyňyz ýaly ine iki döwletiň milli baýragy, biri Türkmenistan milli ata watanyň baýragy, biri Kanada döwletiň baýragy. Şeýle özüme niraksen özüme aýdýan, okuyan ülkeler olan Suriyeli aýsy ýurdun baýragy dip. Ülkelere ýurtlar tanan atlar. Şeýle de ýurdumyzyň baýragyny, şeýle ýurdumyzy, şeýle tanıtmaly. Ne görýäňiz da niýe gara? Ýa-da şu atman beýikde ýokarda. Ýokarda çykdy. Şeýle Oğuzistan barýar. Bölümde. Her bölümde varanda aýratyn düşüyor. Adam bu 10-njy may bolsa adam az owadan kiýalyk aşamasa da bolsa 23 gradus bäriň hawa. Aýyl welne şeýdik edilen kesip. Şeýdip milli ata watanymyzyň baýragyny endi Kanadaň baýragyny gowanýan, ýysanýan. Madam ata watanymyzda ýerinde günümde hemme ýurtda elbetde paragatçylyk bolsun, asudaçylyk bolsun. Hemme zatdan bolar. Ýolamaçylar gelengden hem bolar. Ýurdun içem şonýarlar koronavirus beýtirmek hemişe. Hemişe her bir adam bolar, hemişe bir ýagdaýda bolýar nädir? Hemme dikkat edýär. Ama wagt gerek, sabırlı olmak gerek. Häzir çok hoş da